Neme diýýär, bir mugallym, bir dugtor, bir gaýy diýýär, üçüsi diýýär, maşynly barýarka awariýa düşüp öläýipdir-de. O dünýä barýar, onuň bir gapdalda jennetiň gapysy, bir gapdalda dowzah diýýär-de. Onuň mugallym özüçe pikirlendi diýýär, aý, 30 ýyllap mugallymçylyk etdim, bir topar çagany ulaltdym, akyl berdim, terbiýe berdim. Biri diýýär, jennete düşse men düşmeli, sogap iş menden köp eden ýokdur diýip, jennete gidip ugrapdyr ony diýýär. Perişdeler saklady diýýär. Ýaňky mollumy saklatda diýe. Käriň näme diýdi, ol ine mollum diýipdir-de, mollum bolsaň gaty gowy zat. Şo okadan ýyllaň diýe Alla tagalla arada bir gezek sapak geçip gördüňmi diýipdir, ony ýok diýipdir-de, o taýda aldamak bolanok diýe-de bu wagt ýaly. Onda göm dowzah diýip molluma dowzaha ugratdy diýe. Onda dugtar barýar diýe, äý öljek bolup duran hassany sagaltdym, pully bolsun, pulsuz bolsun, keselli bolsa bejerdim diýip. Munam sakladylar diýe perişdeler. Seň käriň näme diýse, dugtar diýipdir, dugtar bolsaň saňa soragym ýok, göni dowzaha gidiber diýýär diýýär. O näme üçin beýle diýse, sen Allatagalla protiw gidipsiň diýýär diýýär. Allatagallaň aljak bolýan janyny sagaltýan ekeniň, dawaý dogry. Dur diýýär indi. Ýaňy aýtmalyň onlara. Gaýyň ýeke özi dur diýýär. Aý bilen mollum bilen diýýär, dugtar jennete düşmese meňkä wapşe dowzahdyr diýip dowzaha gidip barýar diýýär. Munam sakladylar diýýär. Niräk gelýäniňi bilýäňmi-ow diýse, bu gelýän ýeriň dowzah diýse, bilýän diýipdir-de. Günäň känmi diýse, äý köpdür-aý köçede durup pul aldym diýipdir-de. Alaňda näme, sen-de gedaýmy diýse, ýok men gaýy diýýär-de. Äý gaýy bolsaň gowy zat, jennetiň orta arasynda ýeriň bar diýipdir-de. O nä beýle bolýar-aý diýse, seni gören Allany ýatlaýar diýýär. Bilýän dogaň bolsa okamaly. Agada gelende gerek belli. Demese, Berdiş, gaýlaň arasynda şul anekdot aýtma, biz barada-da gowy anekdot aýtsak bar eken diýýär. Ýok, ýaňy aýtmalyň da. Ýaňkylar gaýymy? Gaýy däl ol bäri ýanyna. Basýan goragçylyk berýän telegram, ýöne öz obama aýdamdan taşlap gaýtdym. Hakykatda agzy milisiýa balygy görse-de Hudaý öwlüýä baga ýok gaýdy. Kulhallah bilmeýän okaýar o bir Birde işanlara sökjek bolýar diýýär Berdiş. Işanlara sökjek bolup ugrap-da şuny ýaly türke bolýan diýýär, oturanyň biri işan eken-de. Äý inim näme diýjek bolýanyňy bilýäňmi? Menem işan diýýär diýýär. Aý bolaňda näme diýipdir on aňrymyz öwlat. Ata-babalarymyzdan uly öwlüýada ýatyr diýäýipdir-de. Bizem holodilnikde ýatyramzok. Ata aýdyp beren. Şulara Oturanyň içinde diýýär, ata tiresinden ata diýip bir oglan bar diýýär. Adam ata, özem tiresem ata eken-dä. Öwünýär diýýär-de. Öwünýär welin diýýär, Eý, Gözli ata-da bizden, Nury ata-da bizden, Köw ata-da bizden, Gurt ata-da bizden, Gurtly ata-da bizden diýip öwnüp arçmadan ata-da bizden diýýär. Ýanynda oturanyň özi durubilmändir-de. Eý, aýdyşyňdan hem beter köplük ekeniň-eý, kitli ata-da sizden. Ay öwli möwli may öwli möwli. Gaý bolup işlämeli. Adamlar diňe gaý bolup ýaşamaly. Ata. Ata. Sary. Şuny ýaly gaýlar diýä razwod geçýärler diýä-de. Razwoddan soň diýä naçalnik gaý bölýär diýä-de. Sen Magtymguly köçede dur, sen Seýdi köçede, sen Mollanepes köçede, sen Çowdurhanda. Kemine köçede dur. Aý bir soň soňranda gelen gaý bar, ony bunam bir köçä goýdular, ony geçýän ulag ýok diýä-de. Aý uzak gün dursam bir ulagam geçenok diýä-de. Ondan bir ýetmişden geçen ýaşuly adam diýýär, welosipedlije gelýär diýýär, buny saklap diýýär, jürt berip saklanyp, hany üsp et diýipdir-de. Üsp edipdir, ony ýaşuly içip welosipede münmek bolanok diýipdir-de. Wah, ol aýdýanyň dogrudyr, ony inim, men bäş wagtyna namaz okaýan. Men içemok. Maňa ýöne içipdiň diýmäň özem seň üçin uly günä. Men bäş wagtyna namaz okap ýörkäm içmen-ä how. Ynanmasaň meregimde bir perişde otyr diýäýipdir-de. Boldy başga narse ne gerek, üç ýol welosipede münmek gerek. Begmyrat.